Sag-aman otyrmyň? Hä, geldiňmi? Hawa. Gel, gel. Sag-amanja geldiňmi? Hawa-la. Näme getirdiň? Baran sen şony ýygnap gel. Waý, waý, waý. Näme ol? Buz, how, buz. Buz? Hawa, bar ýygna. Nirde goýaýyn ony? Aý, bir bellije ýerde ýygna-da, ýuwaşrak bolaýsana. Bar, baran ýygna, onnoňam bir çaý al-a, bir çeýnek bir ýadyryp gel-ow! Näme getirdiň, nirden getirdiň? Sorag berip ýykaýýar-a ýögirseňem şu. Ýolda bir ýadaýaň gelip muň soragyndanam iki ýadaýaň-da. Waý, hä? Getir hany Çaýyň-a gök çaý taýýar. şeýle. Me, allajyk içiber. Gökje çaý. Aý, bolýa-da. Waý, waý. Ýeri onsoň näme iş bitirdiň? Bu günmi? Aý ýaňy irle turup gidişime Ependi agalara bardym. Aha. Aý şo algym bar-da. Hawa. Şony alaýyn diýip bardym. Onnoň? Aldyňmy? Nämäni? Algyňy. Kimden? Ependiden. Alarmyň-aý? Hä? Ependi aga öýünde ýok eken. Onnoň? Aý ýeňňem bar eken. Hä. Aý oňa-da şo algymy beräýse diýip geldim diýsem. Aý olam Aý ine Ependi aga berjek diýdi diýe. Ine bagym şu taýymyzdan bag ekjek diýe. Nämeli bag diýdi? Tiçenetejekli, tikenek, tiçen. Çitenekli. Çitenekli bag ekjek diýdi. Hawa. Onuň bu bag ýetişer diýdi. Haý alabaý! Tema bir zada topuldy. Ondan ýaňky bagam ýetişer diýdi. Hä. Ondan goňşulaň sürüsi geçer mundan diýe, goýun sürüsi. Ondan? Ondan o goýun sürüňem ýüňünden ýaňky tiçenegine ilişik galar diýdi. Onuň ýaňky galan ýüňleri alaryn diýýär, munam tüýdüp, arassalap, boýap, muny ýaly keçe basyp keçe ederin, ýalpyldap duran diýýär. Hä. Munam düýä basyp bazara gidip sataryn diýýär. Onuň şondanam pul alaryn diýýär. Teňňe tylla. Onnoň? Boldy şondan seň bergiňi bererin diýýär. Şeý diýdimi? Şeý diýdimi? Ana menem şeý diýip gülüp gaýtdym-da. Oňaraýypdyr-da. Aý men geregem şolara şodur. Geregem şolar. Aljak gel şolardan. Hiç alam bermesin-de. Hawa. Dogry-da walla. Bermeseler meni baglar ýetişýänçä alman. Alma. Aljak gel. Oňarýaň. Aljak gel. Berjek bolup göräýsin şolar. Aljak gel. Gyz. He? Dikgi. Ha. Şo heýjan bar-a. Bileňmi näme diýýäm şuny Näme oba diýýämiş? arasynda. Şu bar-a bir sorag bersem diňe Ependiden başga hiç kim bilenok diýýämişin. Kim diýýär diýýär şony? Ana heýjan diýip gürrüň Heýjan edýämişin. ýalan sözle. Dikgä hiç zadam bilenok diýýämişin. Kim diýýär şony? Ana heýjan gürrüň edýämişin. Bar aýdaý heýjanyňy aýdaý. Men bilen näme bilmän şony. Onda men saňa sorag bereýin bilersiň. Bol bol sorag bersene bolsana bol çyk çyk. Ol neme? Bi deňiz öň döräpmi ýa gaýyk? Hä? Neme? Bille. Gaýyk o. Gaýyk? Gaýygy ilk oýlap tapypdyrlar. Gaýygy. Hä. Onuň bu gaýygy çägelikde ýöretjek bolupdyrlar, ýüzjek bolupdyrlar, ýüzülmändir. Onuň aý mejbur ýaňky deňizi oýlap tapmaly bolupdyrlar dara. Deňizi oýlap tapypdyrlar. Onuň bi deňiziň suwy näme üçin şor bolýamyş? Hä? Onam aýt-da. Deňiziň suwumy? Hawa. Neme? Aý, deňizde balyklar bar-da. Balyklar bar. Hawa, balyklar bar. Ullakan-ullakan balyklar bar-da. Hawa. Aý, şolar Zaýalanaýmasyn diýip duzlaýan bolaýmasyn? Duzlap durýandyrlar şolar zaýalamasyn diýip. Onuňam-a dogry. Ýöne şo bar-a balyklar. Ene gündizine deňizde ýüzýärler. Hawa. Onuň gijesine näme etýärlerkä? Balyklarmy? Hawa, şony bilýäňmi? Gündiz ýüzýär olar. Gündiz ýüzýärler. Aý gije-de bagyň çür depesine çykyp ýatýarlar. Bagyň. Balyklarmy? Balyklar, hawa. E balyklar baga çykyp bilýärmi? Näme o balyklar baga çykyp bilmez ýaly näme balyklar näme öküzmi? Waý-eý, senden ibaly söz eşidesiň ýok-la. Aý dogry bar ibaly söz eşitjek bolýan bolsaň bar ýaňky getiren jylandan bir bir şarjur bir zat bişir-ä. Näme getirdiň sen? Ýaňy berdim eliňe ýygna diýip goý. Ýaňky haltanymy? Hawa. Şu kiçijik haltanymy? Hawa bar bişir-dä şondan bir. Näme içinde näme bardyň buz diýdiň-ä. Buz diýensoň men ony daşaryk çykaryp geldim. E waý buz däl-ow ol-ow. Hä? Et-ä ol! A et diýip aýtmaly ekeniň-dä ony. Aý men pişik eşitdirmejek bolup diýdim how saňa ony. Waý, et iýip bolupsyň indi. Aý bolupdyr onda pişik iýipdir diýsene. Pişik iýip bolsana. Pişik iýdik bolýar şol.